Hawa mähribanlar, häzirki pursatda biz Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda gurlan, içi al-elwan yşyklara, dürli güllere bezelen Bagt ýol toý mekanynyň bosagasynda durus. Elbetde, bu günki günde iki sany goşa ýaş juwanyň, Ýusupjanyň hem-de onuň söwer ýary Gülbibi gyzyň bagt toýy, durmuş toýy ir ertirden bäri giňden dowam edip gelýär. Ýene bir ýola bagtyýar ýaşlarymyza egsilmez bagt arzuw edýäs. Ýusupjan, bagtly boluň, bagtyýar boluň! Bu günki günde ajaýyp ýazgylary size sowgat etjek Ajaýyp pursat wideo studiýasynyň ussat operator ýigitleri bilen ýene bir gezek size bir kiçiräjik sowgat hökmünde bu günki günde hyzmatda dur.